Milady sene namasy boýunça täzil bellemek harammy ýa-da halal? Bu täzilin taryhda gelip çykyşy tebigaty ibadet etmek bilen baglanşykly we bu parazanyň gadymdan gelýän däpdesturi. Şeýle-de şady horramlyk bilen baglanşykly. Bu ýerliksiz hereketler edilýän, spirtki içiler içilýän dünýä bayramçylykdyr. Emma şonda da käbir musulmanlar belleýärler. Täze owadan ışıkly bedegleriň we daty nygmatlaryň täsiri olar özüne çekdi. Şonluk bilen her ýyl bu güne sabarsyzlyk bilen garaşýarlar. Hatda adamlar biz ol güni hiç ýyly alkogol içkilerini içemizok, ýa bolmasa başga bir günä işlen edemizok diýselerim gadagandyr. Täze şol güni münasibetli olar özlerine bayram höküminde hasap edýärler. Emma bu bayramçylygyň hiç ýyly islam dinimiz bilen baglanşykly ýeri ýok. Musulmanlaryň iki bayramçylygy bar: Gurban bayramy we Orada bayramy. Bu peýgamberimiň hadislerinde tasdiklanylýar. Indi siz aýdyň, haýsy musulman däl adam biziň Orada we Gurban bayramymyzy belläpdir?